Assalamu alaikum Türkmen Portal web saytımızın mehriban tamaşaçıları. Her yılın sentyabr ayında bilşimizde yurdumuzda yol hareketinin hukukçılığı ömrümüzün rahatlığı adlı bir aylık çağrılar geçirilýär. Bidem sentyabr ay tamamlanmanqa gepleşmeniň bir sanny yol hareketleri bilen bağlanışdyrmagy makul bildik. Has taqiqi yol belgileri bilen. Häzir biz yola çykdyk, ilki bilen näme gözüme düşýär? Elbette maşynalar. Bundan başga da yol belgilerini. Olar bize bir giden zat barada habar berýärler. Ýolda ulygy nähil tezlik bilen sürmeli, avtobus durulgasy nerede ýerleşýär, öňde hukukly öwrüm barmy ýa köpre ýetip bilýärmi? Garat häzir biz yol belgisi ýoly gözüňe getirip bilemdir. Olaryň maksady biziň ýolda hukuksuzlygymy üpçün etmekden ibaratdyr. Yol belgileri biziň ýollarymyzyň ömrümizden bir bölegini görýär. Ýöne bu hemişe beýle bolmadyr. Yol belgileriniň hem öz dören wagty, öz taryhy bar. Ýoksa da olar haçan nerede döräpdir? Ýollarda belgileri goýmak kimin kellesine gelipdir? Şu sowalaryň jogaby şunu gepleşigimizde başlar. Ýollarda bir belgi ýa nişan goýmak däwrine ilki durmuş adamlar başlapdyrlar. Olar tokoy bolsun, çöl bolsun, ýola düşürlerini alaşman, gerek ýerine barmak üçin gaýdan ne bolsa izin tapmak üçin ýörüti belgileri etipdirler. Ol bellikler el ýüzünde näme bar bolsa şonu nedirdir. Meselem çölle uzyrak taýagy dikipdirler, dağ etegine daşlar tüşüripdirler, baglyk ýerlerde agazyň şakalaryny döwüpdirler ýa daňypdirler ýa ýüzüne bir nişan çekipdirler, garat belli etipdirler. Tokoyda ýerini tapmak üçin bolsa çörek untuklaryny döküp gidýän çağlar hatta ýerde köpünden ýadynda düşýän bolsa gerek. Biziň ata-babalarymyz bolsa çölli adaşmadyk üçin ýörüti çelgi dikipdirler. Şol çelgiler ýolçulara, argyşa barýan kerwellere ýol görkezipdir. Bu iň ýönükli ýol belgileriniň bir kem tarapy bolupdyr. Olar hemme kişi hemişe saýgarmandyr. Tokoyda adamlar köpdünç döwük şahallaryny sürmendirler, ahir şaha döwülip bilýär. Ýa çölde dikilen çelgi ýele tupany ýykylypdyr, çağa gömülip galypdyr. Garasaň adamlar tebigatyn bir tapawlanyň belli goýmaly diýen karary gelýärler. Qadim adamlar ýollarda, çatyrklarda sütüller dikip başlapdyrlar. Beýle sütüller aýyl-saýyl bolup göze iýilip durupdyr. Wagtyň geçmegi bilen ýene akyldyrak biriniň kellesine şol sütüllere ýazgy ýazmak pikiri gelipdir. Onsoň ýollarda ýazgyly sütüller goýulyp başlapdyr. Ýazgylarda köplenç boloý goltumdaky owa şäherleriň ady, oňa çelli näçerek ýol barlygy hakda maglumat bar eken. Resmi taýdan ýol belgileriniň ilkinji ulgamy Qadim Rimde hem Qadim Gresiýada döräpdir. Biziň döwrümizde ýollarda her kilometrde ýörüti sütüller durýar. Olar ýoluň haýsy kilometr ýetenligini görkezýärler. Qadim Gresiýada ýoluň ornuny ýörüti germa diýilip adlandyrılan sütüller goýulypdyr. Sütüller bu ady Greklan Germes adly hudaýynyň adyndan gelipdir. Germes teýahatçylaryň howannarlar taplanýan eken. Belli aralyklardan goýulan germa sütülleriniň ýüzüne meşhur adamlaryň, peltepeçileriň şekilleri ýa suratlary ýerleşdirilýän eken. Soň aşagyna bolsa ýazgyýar. Qadim Rimde bu mesele hasçylykka çemilişipdirler. Şäheriň iň esasy ibadathanasynyň ýanyna ýörüti Milia sütünü dikilipdir. Ene şol sütünden hem Rim imperiýasynyň beýleki ýerlerine ýollar ýaýrap gidipdir. Esasy ýollarda ýörüti sütünler dikilip, olarda Rim formuna, ýani ýanky esas sütüne çenli aralyk görkezipdir. Şondan hem ähli ýollar Rime eltýär diýen jümleler döräpdir. Belli serkerde Julius Caesar ýol hereketine hasam uly öňt berýän eken. Rim şol döwürde uly şähere öwrülipdir. Ýollarym gaty gelim gidimli ýolçydan dogry bolupdyr. Ziýahatçylar şäheriň öz ýaşaýjylary, söwdegärler, garry köçelen adam garasy ýetipdir. Ortaň ýolda dykyllar ýa hukuk ýagdaýlar döremedi ýaly ýörüti düzgünler, kadalar dördüpdir. Ilki bilen käbir köçelerde diňe bir tarapdaýyn hereketi ýoly goýupdyrlar. Başga şäherden gelenler ulaglaryny şäheriň daşyna goýmaly etipdirler, ýani paýturlar. Olar diňe piýada ýa-da ýörütik gejebelerde ýola çykyp bilýän ekenler. Rimde arabalara, hem paýturlara gün dogandan tä iş güni gutarýança ýola çykmak adanyny bilýän. Garaz ilkinji ýol hereketiniň kadrlaryny Julius Caesar oýlap tapdy. Indi gelin onu Qonjasyryň ahyrlaryna geçerik mehribanlar. Şol döwürlerde ýa adamlara bir şähere barmak üçin ýa ýöne gezilen jetmek üçin ata minmek gerek bolmady. Täze ulaglar peýda bolup, halkyň arasyna ýaýrap başlapdyr. Ýagny şol wagtlar velosiped döräpdir gyýsaça. Bu ulag ýaýrandan hem täze mesele ýüze çykypdyr. Velosipedçilaryň hukukçylygyny gorumaly. Olaryň hereketini alda kendine kadalaşdyrmak üçin Ýewropa şäherleriniň ýollaryna ýörüti belgiler dikip başlapdyrlar. Bu belgiler tigir sürýärleri, kert, ýapkyt tepeler hakda ýa ýoluň hukukly öwrümleri hakynda habar beripdir. Meselem diňe Angliýada 1800-nji ýylyň ahyrlaryna 4000 golay duýdurjy belgiler dikilipdir. Wagt geçip ýollarym olardaky ulaglarym ýene ütgäpdir. Awtomobiller oýlanyp tapylan soň ýol belgileri hasam köpelmeli bolupdyr, zerurluk duýulupdyr. Enni adamlar has uzak ýerlere maşyny seýahat edip başlapdyrlar. Şeýle seýahatlar köpelýär soň adaşýarlarym köpelip başlapdyr. Şonuň üçin 1895-nji ýylda
Italiýanyň syýahatçylyk kluby Ugur ýoly salgy berýän ilkinji ýol belgiler ulgamyny döredipdir. Bu pikirge Ýewropanyň beýlek şäherlerine de alyp götüripdirler. Şu ýerde telekeçiler hem pul gazanmagy uguruna çykypdyrlar. Olar ýollaryň ugruny öz kafeder restoranlaryny, mehmanhanalaryny mahawat edýän belgiler dikipdirler. 1900-nji ýyllarda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna Amerikanyň Awtomobil Assosiasiýasy düzüldipdir. Bu guramanyň esasy işi has gatnawly ýollarda ýol belgilerini dikip ýolagçylar, esasan syýahatçylary sagaman barmaly ýerlerine barar ýaly etmek bolupdyr. Şol wagtlar ýol belgileri hökmünde toqly türlerini ýöne renkli lentalary tarap goýberýän ekenler. Ol döwürlerde ýagtylygy serpdirýän belli bir nusga ýa-ni standarda getirilen ýol belgileriniň ady sor bolmady. Şu wagtlar meňdeş ilkinji ýol belgileri 1903-nji ýylda Fransada döretdir. Munyň sebäbi maşynlaryň köpelmegi bilen ýol ulag hadisalaryň köpelip başlapdy. Siz telekeçi önümü öldürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşde üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahawat. Ol siziň brendingiziň tanalmagyna kömek eder. Mahawatlar dürli bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahawatdyr. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahawatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahawat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahawatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmeti isleýän gepleşiňizde goýular. Türkmen portal netijeli mahawat platformasy. Awtologlar atly paýtundan çalkydan soň bir zat bolaýanyna da atýal şo wada saklanyp bilmändirler. Demir atlary, ýani maşynlary tormaz basylandan soňam durmak üçin birak elbetde bilşimde ýaly wagt gerek. Umumyň ýol ulag hadisalar beýle köp bolmanlar dogry. Ýöne seýrek bolsa da olar adamlara näçe güllap iş bolýan eken. Hemme kişi şol wakan gurrun ne diýen eken. Ýeňi wagtda orta çapmaşyklaryň öňüni almak üçin Parijiň köçelerinde 3 tane ýol belgisi dikilipdir. Olar ýapaşak ýol, howply öwrüm hemem büdür-südür ýol diýip habar berýän belgiler eken. Ýöňde kert ýapaşak ýol bar diýen belgi 1-nji gedek 19-njy asyryň ortalaryna Şwitsariýa bilen Awstriýanyň ýollaryna peýda bolýar. Ol belgileri ýoluň garasyndaky gaýalyň gözüne çekipdirler. Suratda maşynyň tekeri çekilen eken. Şondan düşünmeli eken. Ýol belgileri bilen ýol hereketleriniň ilkinji gadalaryň köpelip başlapdyr. Ýöne olar ýollardaky bolup biljek her hili hadisalaryň hemmesini öz içine alyp bilmändir. Awtologlar diňe Fransada däl köp döwletde ýaýrap ugrapdyr. Her ýurtda da nädip ýollarda hereket howpsuzlygyny üçin etip bolar diýip pikirlenýär ekenler. Bu meseleni aral maslahatlaşmak üçin Ýewropa ýurtlarynyň wekilleri 1906-njy ýylda jemlendirlerde awtomobilleriň hereketine degişli alqary konwensiýany işläp tutdurlar. Konwensiyada awtomobile bolan talaplar hemde ýol hereketiniň gadalary görkezilipdir. Şeýle-de 4 sany ýol belgisi tasdiqlandyr. Olar tekiz däl ýol, öwrümli ýol, çatryk hemem demir ýol bilen kesişme belgileri eken. Belgileri howply ýere 250 metr galynyna dikmeledipdirler. Ýöne konwensiýa garamadan her ýurt öz ýol belgilerini oýlap tapyp başlapdyr. Aýnatçyk ýolda bolýan her hili ýagdaýlar üçin 4 sany belgi yetmejek elbetde düşünipdir. Meselem Ýaponiýa bilen Hytaý ýol belgisine haýtydyr bir düzgün aňladýan 2 sany hieroglifi ýazyp oňýan eken. Ýöne Ýewropa ýurtlarynyň 2 sany harp ýa söz bilen giden gadan düşündirip ýazyp bilmändirler. Şonuň üçin hem durly nişanjyklary, şekilleri oýlap tapmaly bolupdyrlar. Her ýurdun ýaşaýjysy öz watanyny ähli ýol belgilerini bilýän eken. Ýöne daşary ýurda bardygy ýollarda ýem bulaşyp başlaýar. Sebäbi ýol belgilerinden bary ýok 2-3 tanysy oňa düşnükli, galalar düşnükli. Türjülen işini aňsatlaşdyrmak üçin 1931-nji ýylda Jenewada ýollarda bir meňdeşligi signal bermek ýermek hakyndaky konwensiýa kabul edipdir. Bu konwensiýa Ýewropa döwletleriniň köpüsi hemem Yaponiya gol çekipdir. Ýöne olam ýollarda bir meňdeş belgilerin goýulmagyny üçin edip bilmändir. Meselem urşdan öňkü döwürde ýol belgilerini 2 ulgam bar ekeni 1931-nji ýylda konwensiýada kabul edilen Ýewropa ulgam hemde Ingliz-Amerikan ulgamy. Bu ulgamda nişanlary derek ýazgylar ulanypdyr. Ýol belgileri bolsa 4 burç bolupdyr. 1718-nji ýyldan ýol hereketiniň gadalaryny berjay edilişine polisiýa işgärleri gödökçilik edip başlapdyrlar. Birinji gadalaň içinde gülkünçlerin baýlykda paýlaşdyk. Meselem bir ýurtda awtolog
ologyň öňünde bir oglançyk ylgap gitmeli eken. Ylgap barşyna da ol gyýgyryp maşynyň gelýänini duýdurmaly eken. Sebäbi beýleki ýolagçylar ýoldan ul tezlik bilen gelýän demirden ýasanan gorkunç stady, ýagny maşyny görüp gorkup özlerinden gitmegi ahmal şu sebäpden duýdurmaly. Ýene bir düzgünde laýyklykda gulaýlap gelýän maşyny görüp atlar ürkse, sürücü maşynyny haýallatmaga ýa-da saklamaga borçly bolupdyr. Angliyada her buğda işleyen ulagyň 55 metr öňünden 50 gyzyl baýdakly adam ýörek gitmeli eken. Ol atly paýtullara duşanyna ýerinden maşyn gelýärligini duýdurmaga borçly bolupdyr. Sürüjülere bolsa signaly basyp atlary gorkutmak gadagan edilipdir. Diňe ýolda atlaň ýok wagty signal bermek bolýan eken. Awtomobiller üçin ilkinji ýol hereket gadalary 1893-nji ýylyň 14-nji awgustynda Fransada girildi. 1902-nji ýylda polisiýa işgärlerini ak taýak bermeli diýerler. Bu taýaklar bilen olar ýol hereketini gadalaşdyrypdyrlar. Piyadalara hemem ulaglara gitmeli ugurny görkezipdirler. 1920-nji ýylda ilkinji resmi ýol hereketiniň gadalary çap edilipdir. Olarda eýem iň möhüm meseleler göz öňünde tutulypdyr. İlkinji gedek sürüjüleriň ýanyna sürüjülük şahadatnamasynyň bolmagy hükman nerip görkezme berilipdir. Hereketiň tezligi kesgitlenipdir. Şondan ýokardaky tezlik bilen ulag sürmek gadagan edilipdir. Gara, şeýdip ýyl-ýyldan ösüp kämilleşip ýol hereketiniň gadalaram, ýol belgilerim biziň şu günkü görýän, bilýän derejemizde gitdi. Mehriban adamlar, edit watandaşlar ene ýol belgileriniň görýüş hakynda size ýetirmekden gaplanmada dogry şulardan ibaret. Biz gepleşgende şu portalda jemleýät. Aziz bolsa öňke dişiňizde ýaly Elmydamy Türkmen portal websaytymy bilen galyň. Çünki Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmegidir. Ýene kunlarda görüşýänsek mehribanlar, hoş da bolyň we özüňize gowy